Aşgabatyň döwlet dukanlarynda 60 teňgelik resmi narxdan satylýan çöregiň gytçylygy saklanýar. Bu arada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary aýdýarlar. Döwlet dukanlarynda 60 teňgelik arzan büdjet çöregi ýetmezçilik edýär. Ýerden ony destine satyn alyp gutarýarlar. Köplenç onuň hili pes bolýar diýip 24 fevralda Azatlyň habarçysy ma'lum etdi. Habarçymyz şol bir wagtda hususy dukanlarda çöregiň bardygyny, emma görnüşleriniň onçakly köp däldigini belliýärler. Ak çörek 2 we 3 manatdan arkaýyn satylýar. Borodinski çöreginiň uly buhankasy 10 manatdan, kiçisi 6 manatdan. Çöregiň görnüşleri hatda supermarketlerde de köp däl diýip habarçymyz aýdýar. Habarçylarymyzyň bellemegine görä şu günler türkmen çöregine isle köp bolýar. Tamdyrda bişirilen 1 manat 20 teňgelik petir çörek iň köp satyn alınýar. Onuň nowatlary uly. Men bir gyzgyn çöregi aljak boldum, emma şol bir nowat başta 2 bölündi, soň 3 boldy. Men soň durman gaýtdym diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä keskin narxdan satylýan çöregi we türkmen çöregini satyn almak üçin uly nowatlarda duran adamlary Aşgabatyň dürli böleklerinde görmek mümkin. Parahat 2 etrafyndaky çörek pişirýän kärhanada hem şeýle çöregi tiz satyn alyp gutarýarlar. Ýöne 1 manat 20 teňgelik buhanka çöregi gündiz hem saduda bar diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň Libap vilayetinde hem çörek gytçylygy döwlet dukanlarynda ýüze çykýar. Çöregi diňe döwlet dukanlarynda tapmak kyn. Hususy dukanlarda çörek näçe diýsen bar 4 we 8 manatdan. Emma bu ýaşaýjylaryň köpüsi üçin iňen gymmat diýip habarçymyz 24 fevralda Libapdan habar berdi. Türkmenistanyň ýylatyňça mesagada çekýän uly nowatlary garamazdan döwlet tarapyndan ketgitlenen narxdan satylýan azyk önümlerini satyn almaga finansiýarlar. Agyr ykdysady şertler we ýersizlik zerarly ýylatyň uly böleginiň maddi ýagdaýy gitdigiçe ýaramazlaşýar. Bu ýagdaýda döwlet dukanlarynda keskin narxdan satylýan haritlar ýylat köpçüliginiň gün görmek üçin ýeketek mümkinçiligi bolýar. Iň köp satyn alynýan azyk önümlerini çörek, un, ýurduň içinde öndürilen paxta ýagy we daşary ýurt, günebakar ýagy, ýumurtka we doň towuk buğdy emele getirýär. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, şu günler ösümlik ýagy we ýumurtka döwlet dukanlarynda tapdyrýar, emma çäklendirilip satylýar. Ýene-de ösümlik ýagy tolupdy. Emma edil häzir bir çüýşesini 13 manatdan döwlet dukanlarynda satyn alyp bolýar. Ýöne diňe ertirlerine we satywa köp çykarylmaýar. Hususy dukanlarda arkaýyn satylýar, bir çüýşesi 16 we 20 manat aralygynda. Ahal paxta ýagy satuda ýok, emma gawa goýulyp satylýan paxta ýagynyň litrini 2 manat 80 teňgeden satyn alyp bolýar. Ýumurtka döwlet dukanlarynda 30 sanasy 15 manada satylýar, şeker ertirlerine satylýar. Emma käbir dukanlarda kiletini 7 manatdan gündiz hem satyn alyp bolýar diýip Aşgabatdaky habarçymyz 24 fevralda habar berdi. Onuň sözlerine görä döwlet dukanlarynda hem naqd hem de bank kartlary bilen töläp bolýar.